Gorunuş şäheriyetli harby doktrinasyna dayanýan Türkmenistan Türkiýe bilen gorunmak pudugyna hyzmatdaşlyklary giňeltmegi nazarlaýar. Synçylar Türkmenistanyň öz harby kuwwatyny ösdürmek ugruna täze tagallalaryny halkara we sewit parahatçylygynyň hemde içerki durnuklygynyň töweregindäki aladalary bilen düşündirýärler. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow 26-njy dekabrda Aşgabatda gorunmak pudugyna iş alyp barýan Baykar we BMC Türk kompaniýalarynyň ýolbaşçysy bilen duşuşdy. Baykar'ın baş müdiri Haluk Bayraktar we BMC'nin dolandırıcılar geňeşiniň başlygy Fuat Tosyaly Türkmenistanyň gorunuş kuwwatyny putulandyrmak babatda hyzmatdaşlygy mundan beýlekde giňeltmäge taýýardyklaryny tasdikladiler diýip Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi habar berýär. Türkiýe we Türkmenistan köpýürlüklaryň dowamyna özara sowda, ykdysady we medeni gatnaşyklaryny ösdürdi. Iki ýurduň metbuatyna görä taraplar özara hyzmatdaşlygy hil taýdan täze derejä çykarmagy, şeýle-de gorunmak ulgamynaky özara gatnaşyklary mundan beýlekde ösdürmegi nazarlaýarlar. Türkiýe we Türkmenistan öňden bäri gatnaşyk saklaýar, hyzmatdaşlyk edýär. Taraplar bu hyzmatdaşlygy inni gorunmak pudugyny hem giňeltýärler. Diýip Hadat Ýewropa Atlyk Radiosynyň Amerikada Aziýa meseleleri boýunça bilermeni Bruce Panier 28-nji dekabrda Atlyk Radiosyna beren interwýusyny aýtdy. Türkmen mediasyna görä Aşgabatda geçirilen duşuşykda taraplar täze ulalaşyklary gazandy. Gorunmak kompaniýalary öz önümleriniň täze görnüşlerini ilkinji bolup Türkmenistana iýerer diýip media habarlaryny aýdylýar. Baykar Türk kompaniýasy özüniň Bayraktar pilotsuz uçurlary bilen tanalýar. Amerikada Aziýa ýurtlary şoltany Türkmenistan soňky ýyllarda bu pilotsuz uçurlaryny satyn almagy gyzyklama bildirip gelýär. Türkmenistanyň ýaragly güýçleri ilkinji gedek 2021-nji ýylyň sentýabryna garaşylygyň 30 ýyllygy münasibetde Aşgabatda geçirilen dawaraly harby ýürüýüşde özüniň Bayraktar dronlaryny görkezdi. Olaryň anyk sany jemgyýetçilige ma'lum näl. Ýöne Aşgabatda geçirilen iň soňky dawaraly harby ýürüýüşde azyndan 3 tany Bayraktar TB2 kysymly pilotsuz uçurlary görkezildi. Bulardan başga da harby paratlardan ma'lum bolşuny görä Türkmenistanyň harby howa güýçlerini Falco, Sky Striker, Orbiter 2B, CW-15D kysymly uçurmansyz harby enjamlar hem bar. Bruce Panier'in ananjyna görä Amerikada Aziýa ýurtlary Russiýanyň Ukrainada alyp barýan uruşynyň fonuny täze ýaranlyklary we hyzmatdaşlyklary umtylýarlar. Şeýlelikde olar öz ýurtlarynyň gorunuş kuwwatyny ösdürmäge çalyşýarlar. Mundan da howpçylyk pudugyny esasan Russiýanyň ýaranlygyna beýil baglan sewit ýurtlary Rus goşunynyň Ukrainada uçuran şowsuzlygyny syn edip gorunmak pudugyny täze partnýorlar bilen özara hyzmatdaşlyklary ösdürýärler. Türkmenistan aslında mundan bir näçe ýyl odal Türkiýeden söwüşiň dronlary satyn alan ilkinji ýurtlaryň hataryndadyr. Türkiýe sewitde öz täsirini artdyrmak isleýär. Şol wagtda Türkmenistan öz harby kuwwatyny ýokarlandyrmaga çalyşýar. Türkmenistan goňşular bilen arada ýa-da Hazar deňizinde bir ýerde howpsuzlyk meselesi ýüze çykan halatynda ýa-da içerki howpsuzlyk wekimleri ýüze çykan halatyny özüniň söwüşiň taýýarlygyna bil baglamak isleýär. Olar şeýle hadiseler ýüze çykan halatyny çäre görmek üçin harby hemde howpsuzlyk güýçleriniň maddi enjamlaryň binýadyny berkitmek isleýär. Diýip Panier aýtdy. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow 26-njy dekabrda Aşgabatda Türkiýeli gorunuş kompaniýalarynyň ýolbaşçylary bilen duşuşýan mahaly prezident Serdar Berdimuhammedow Russiýanyň Sankt-Peterburg şäherine öňkü Sowet ýurtlarynyň ibaret bolan garaşy döwletleriň arkalaşygy guramasynyň resmi däl ýygynyna gatnaşyp Rus prezidenti Vladimir Putin bilen duşuşýardy. Panier'e görä Türk gorunuş kompaniýalary bilen duşuşuga Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagy Türkmenistanyň gydanyň duşuşugyny onçokly ileri tutmaýanyny, oňa uly ähmiýet bermeýändigini görkezýär. Bu ýagdaý simbolik jähden seretsek Türkmenistan üçin her wagtda Türk kompaniýalary bilen duşuşugyň has ähmiýetli bolup durýanlygyny görkezýär. Şonuň üçin Türk gorunuş kompaniýalary bilen duşuşuga 17 ýyldan gowrak syýasy tejribesi bolan aty Berdimuhammedow gatnaşýar. Diýip Panier aýtdy. Onuň sözlerine görä arkalaşygy agda ýurtlaryň tas ählisi soňky ýyllarda Russiýanyň gowşanlygyny öňüp bilýärler. Ýöne muňa garamazdan Amerikada Aziýa ýurtlary bu ýurda üns bermeli bolýar. Gydanyň ýygynyna Türkmenistanyň kimdir biri gatnaşmaly. Sebäbi Russiýanyň göwnüne degip bolmaýar. Onuň özüne üns berilmeýän ýaly duýmagyny isläp bolmaýar. Russiýa heniz hem islenlik
Merkezi Aziýa ýurduny bir topar problema döredip bilýär. Eger ol özüni Merkezi Aziýa ýurtlary Russiýadan has taşlaşýan ýaly duýsa, şonuň üçin bir ýygynaga ogul Berdimuhammedow gatnaşýar. Diýip Panier aýtdy. Şeýlelikde Sankt-Peterburgda duşukda hem Türkmenistana ýokary derejede wekilçilik edildi. Türk kompaniýalary bilen hem ýokary derejeli duşuk geçirildi. Panier sözüniň üstüne ýetirdi. Bilermin häzirki wagtda Merkezi Aziýanyň öz içinde däl, ýöne onuň töweregindäki howpsuzlyk ýagdaýlarynyň ynjyk bolanyny aýdyp bu ýagdaýyň fonuny Sewit ýurtlarynyň şol sana Türkmenistanyň öz gorunuş kuwatyny kämilleşdirýändigini aýtdy. Situation in Central Asia is kind of Merkezi Aziýanyň edil ölçüsinde däl, ýöne onuň töweregindäki ýagdaýlar her wagtda onçokly durnukly däl. at the moment. Diýip Panier aýtdy. Ol Sewit ýurtlary şol sana Türkmenistan bilen Awganystana, Taliban arasyny suw meseleleri boýunça ýagdaýlaryň tartygynlaşmak ähtimallygyny çaklady. Şeýle de goňşy Irany hem halk tolgunçlyklarynyň soňky ýyllarda ýygjamlaşanyny aýdyp bu ýagdaýyň hem Sewitiň töweregindäki ýagdaýlaryň durnuksuz galmany goşant goşýanlygyny belledi. Türkmenistan günortada Iran günorta günüňde Awganystan bilen serhetleşýär. Bulardan başga da ekspertiň ynanjyna görä Türkmenistan türk dronlaryna gyzyklanma bildirmek bilen Merkezi Aziýa Sewitine soňky ýyllarda ýokarlanýan dron ýarışlaryny öňe taýlanmak isleýär. Synçy Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ählisinde Gazagystana, Gyrgyzstana, Özbekistana, Täjikistana we Türkmenistana döwlet ýolbaşçylarynyň arasyna uçurmansyz uçýan söwüşçüň enjamlary harby dronlara bildirilýän gyzyklanmanyň ýokarlanýanyny aýtdy. But all the leaders are really anxious to be seen, photographed. Sewitdäki ähli liderler bu dronlaryň gapdalyna durup suraty düşmäge gaty höwesli ýaly bolup görnýär. Şeýlelikde öz ýurtlaryny dronlaryň bardygyny görkezmek isleýärler. Meniň pikirimçe bu belli bir derejede şonuň bilen hem bagly bolup durýar. Bir hili dronly bolmakda awry bar ýaly kabul edilýär. Bir ören gen. That kind of goes with that. It's strange to think about. Diýip Panier belledi. That's not so much a logical explanation. You wouldn't think that would make. Bu ýagdaýa mantyk bilen düşünmek kyn. Meselem, Abbasanyň ýa-da Russiýanyň prezidentleri ýadra ýaraglarynyň gapdalyna durup suraty düşmeýärler. Ýöne Merkezi Aziýada ýa-da başga käbir sewitlerde özüňde şeýle ýaraglaryň bardygyny görkezmeklik saňa hamara awry berýän ýaly bolup görnýär. Meniň pikirimçe bu ýagdaý hem türk gorunmak kompaniýalary bilen Aşgabatda geçirilen duşukdaky alalaşygyň bir öle bolup durýar. You have these kind of weapons. So I think that's also part of the deal. Diýip Panier sözüniň üstüne ýetirdi.